Hammelere salam. Gelin biz bugün şular ýaly bezeden dag tortuny ýataryn. Bu atylga ady grafik razvalinnik gitýä ýöne edil bilen şu Aşgabat ahali aralyklamyzda muňa kim meçda diýä, kim palyot diýä, kim dag tortu diýä, aýgara derkim bir zat çyga diýä adyny. Ýöne tagamy gowy içine hiç ýyly unly çörekli edilen wagtda bezeden ýani merengeden tort ýatarýa, maňyjyk zat bir krem bolýa, içi bir hili kibirdäp çykyp duran, içem boş ýeňiljek, bir hili ütgeşjek tagamy gowy bolýa. Köp adam gowy berýär şu tortam. Onuň üçin bugün şol tortyň reseptini paýlaşmak diledim. Gelin biz bugün şol merengeden ýani bezeden dag tortuny ýataryn. Bilen beze ýasamak üçin 4 ýumurtgaň agy, 250 gram şeker, 10 gram kraxmal, ýani 1 nahar çemçe gaty doldurmanjyk, 1 nahar çemçe limonyň suwy, limon suwy ýok bolsa-da 1 çaý çemçesik uksuz, hemem vanilin gerek. Ýumurtgaň agyny tartyny aýyrýas, agyna mikseriň gabyna goýýar. Ýöne belleme zatlamynyň biri, şu mikseriň gaby hiç ýyly ýag ýa öl bolmaly. Mikseriň ucam çoň ýaly arasdaja gowru bolmaly. Hemem ýumurtgaň agyny tartyny aýyranyňda da gaty üns beriň, tartyndan bir damdy çygan gitmeliler. Eger gitse, ýa ýag bolsa ýa öl bolsa, biziň bezämiz çişmek bar eden adamyz biterek bolar. Şoň üçin şoňa gaty üns berip, arasdaja edip almaly ýumurtgaň agyny, onuň mikserde bulap başlamaly. Miksermede ilki petlecigine goýýarsa birazjyk bulaýar, bir ak köpüklap başlaýar bolyn, şekerimizi goşup başlaýar. Şekerim baryny birden goşamdyk, azadan bir hindire goşýar, hemen bulap durýar. Onuň şekerin baryny goşandydan soň, onuň mikser birazjyk güýçlenir ýa-da bir talimler gowy işledip şol ak köpük bolup gowy goýulýança bulatýar, işledýär. Ondan soň bulady, onu bir gowy köpük diýinip goýulýşdy diýenden soň limonyň suwyny ýa-da uksusmyzy goşaýar. Limonyň suwyny goýanmadan soň ýene mikser gowy güýçlüjekine işledýär, köprek işledip gowy goýuldyp bir gos goýdat bolýança işledýär. Şu näçe köprek goýultdygmyça biziň bezämiz şonça da gowy bolýar. Şoň üçin epettilje işletmeli. Ondan soň bolşup gelýär o diýenden soň azık vanilina matýanda ýene bir tarimçyk vanilina malşarýaly bulaşdyrýar. Hatyretdiň näýil gos goýy boldy, şeýdip alyp görüň birine şeýdip kakışdyr, tilkişdirer, üçinem döküljek zat däl, gaşjak zat däl bolan ýagdaýynda inni bollyg edýär. Ondan soň inni boll edýärde miksermede öçürýär. Inni bize mikser gerekler, mikser öçürýärse aýraýar. Bize kraxmal goşmaly, onam 50 emay bilen goşmaly. Ýöne aýyrmakam görkedeýin nähil goýy bolandygyny şuň ýaly gos goýy zat bolmaly. Şu gaby başşak tutup kakyp silkemizde de dökülmeler. Şoň ýaly bolandan soň inni boll edýär. Inni kraxmaly eläpçik suwaşlyk bilen emay bilen garaýar. Merengimizden konditerski meşoga goýar. Eger bar bolsa ýok bolsa da ziýany ýok, ony ýöne 2 çemçe bilen hem goýsa bolýar. Ony ýöne eger bar bolsa hem meden ýetirek görnüşi, hem bir aňsadyraçyk varianty diýip konditerski meşoga goýar. Meşoga goýarsa ucunam ketýär içili nasatka işlat takamda, ýöne ucuny kiçiräjik edip ketýär gaýçy bilen bolly onuň howkan listiniň üstüne de ýagly kagyz goýýar. Şoň üstüne inni oturdup çykaýar. Şeýdipe meçetini takyp çykýar, ýöne şuň aralaryna may goýmaly, birazjyk boşluk goýmaly. Täzädir biziň bezelemiz şeýle gowy çiýişip pökgörýär, içi boşluň bolýar, öýt gowy çiýişýär, şonu bir-birine gelmeşmedi ýaly arasyna may goýýarsa, hemmesini takyp çykýar. İşlemede başlamaka tokamydan 100 gradusda işletip goýar. Eger toklu bolsa, gadly bolsa da petlecigine işletip goýar, gyzyp durmaly öňünden. Ondan taýar bezelemedi tokan iň aşaky gözüne goýýarsa bir 2-3 sagat şu biraz çiýişmeli, taralmaly, bir ýyl kakamaly, şoň ýaly bolýança tokada goýýar. Men bezelem taýýar boldy, terediňden köpüçe bolup çiýişdi, hem reňki taraly, hemem gowja kakady, gowy gowrady. Şo
Şoň ýaly bolýança towkada goýmaly men 100 gradusda 3 sagat goýdum. Dedem öz towkaňyň ýagdaýyny şoň ýaly şular ýaly bolýança goýup özüňiz sadlap bilersiňiz. Oňça kibirde boldy, näme şunu ellap gatyrak ysdym bolýyn, döwülýär kibirde görüň ana şoň ýaly bolsa inni şol taýýar bolýar diýildi. Bezeleme taýýar bolandan soň towkany öçürýärse, gapysyny açyp, gowy sowaýança ýene towkany öz içine goýýar. Gelin indi bolsa arasynyň kremini taýýarlaly. Krem üçin 4 ýumurtanyň tarysy, 100 gram şeker, 100 gram meske, 1 vanilin gerek. Hemen bidek şu krem çalyp otyrkak aralaryna tepeleşdirer ýaly bir ýartyça käse, ýarty stakançyga maňyz gerek. Yumurtanyň sarysyny mikserde bulap başlaýar, onuň üstüne de şeker bilen vanilina mazardan goşýarsa, şu ikisini gowy edip bulap akyp bolýança garýar. Soňam garşymy gowy agaryp çyşyp köpelenden soň ýumşaçyk meskany muň üstüne goşýarsa, buna meni gowy edip garýar, şol garşmalla hemmesi onuň kremi taýýar bolýar. Şular ýaly çiğ ýumurtgadan ýasalýan kremler halamaýan bolsaňyz, oňa garşy bolsaňyz, onu başga krem bilen bilersiňiz. Malakodan, uskuşoň malako bilen meskany garyp edilýän krem bar, şonu etseňden bolýar, ýa-da adwelli şarlotda krem diýilýän bar. Şonu etseňizem, şolaň hemmesem şu beze tortyň içine gowy gitýär. Men ýöne bu krem ýatamamyň sebäbi şu biziň töwereklerimizde şu krem edilýär, şu içinden çykýan ýumurtanyň sarysam bar, olam daýa galmasyn diýip, sirip edilmesin diýip şondan ýasalýar, inne edipdirler şu töwereklerime şu kremi. Hemen biram patbeşikleriň biri haýyş etdi, şu aşgabatda ýasalýan şu tortyň reseptini beräýin diýip, şoň üçin men edil şu taýdak edilýäniň reseptini görkezmek diledim. Ýogsa haýdy krem edeňizde de owalya özüňiz göwnüňizde haýsy laýyk gelse, şo krem taýlap edip bilersiňiz. Näni bilen hemme zatlama taýýar boldy, gelingini tortymyzy örüp başlaýyn. Her bir bezeň aşagyna kremden bir azajyk çalýarsa, taryelkamyza örüp çykýar. Şeýle dag ýalçyk edip, hamala dag görnüş bolar ýalyk tetirläp örüp çykýar. Soňra ýene üstüne de kremden bolça edip çalyşdyrýarsa, inni şu aralyklaryna bir döwleni, pıtrany bar bolsa, şolary gidirýär, içine görünmedýär, şuňaly içlerine gidirişdirýär, hemen maňyzdan tepeläp çykýar. Onuň ýene de galanlamdan şoňalyk üstüne bezelemez ýeke-ýekeden örüp çykaýar hemmesini. Çykdyk, dağa meňdetdik. Indi bolsa diňe üstün beräýmek galýar. Oň üçinamyr 50 gramçyk şokolada bir azajyk ýağ goýýarsa, eretýär, onu üstüne şeýdişdirip, akdyrşdyryp goýýar. Onu ýa galanja maňyrlamy tepeleşdirýär. Biziň dag tortymyz taýýar boldy. Görüň, bir hil göze ýakymlyja, ütgeşjek, delje, hem tagamam gowy. Tort diýseň tort däl, desert diýseň desert däl ýöne tagam süýji bir hil aglyňda eräp barýan, kibirdäp barýan bir ütgeşjek gowjy tort bolýar. Dedem hökman ýatak görüň maslahat berýän, dadyp ilk görüň ütgeşik delje zat bolýar. Hemen laýklaňyzy gysgan mançyk laýk goýmagy ýatladýan. Dedem ýatasaňyz şowly bolsun, noş bolsun.